Duygular dünyasy. Duygular dünyasy bu sırlı dünya. Duygular dünyasy täsirli dünya. Duygular dünyasy bagta gönüllük. Duygular dünyasy kalba gözellük. Duydursaň men öňden duşşaga, "Hey, sen ýalgyydam söýmän bolarmy? Hatçaga diýberseňem bolardy." Duyduran bolsaň söýjekdim. Gurrunlardan hilgi. Dım ýangla laçyn. Men onu ejeme laçyn rady diýip aýdaýyn. Ayday. Akmurat, Näme? mene aýdym aýtmasam oňup biljek däl. Aýdym aýdangyň men seň üçin ýok. Sen uzul beýle däliň Akmurat. Gelinin işe etjekmiş. Inni eklençimiz şoňa galypmyş. Raýt edýän gurrun näçeňe daýyp. Ejemi näme öýkürüp goýberpsin? Inni beýsem özüm baran. Mehriban ýerleşler. Duygular dünýäsiniň täsirli wakalaryna siňmek isleseňiz, Şirin aýdym saatlardan lezzet alaryny ýeseňiz, duygular dünýäsine siýahat edin. Mehriban ýerleşler, duygular dünýäsine Gurban Nurdy Gurban Sehetowyň Men seni söýýädim atly powesti esasyna taýýarlanan radio oýunyň 1-nji bölümini eşitdirýär. Ol şeýle bolar diýip hakydatyna da getirmeýärdi. Öz saýlap seçen malaryň, öz söýýän gyýdymy öýlener. Öz göwün islegime görä durmuş gururuny pikir edýärdi. Ejetiniň bolsa hyýalynyň düýbünden başgadygyndan oň habary ýokdy. Galmagal birden başlandy. Nurmurat 6 sagat okudyp, halis ýada giç öýläler öýlerine gelipdi. Durnabat oglunyň mektepden gelerine bugün sabarsızlyk bilen garaşýardy. Oglu kapydan girip, el ýüzüni ýuwýança, garrene çäýnegini süpürşdirip çaý demledi. Nurmuratjan, ýadak gelensiň oglum. Al şu çagal çaý sowumaka iç. Durnabat eje oglunyň öňüne çäýnegini süýşürdi. Nurmurat göýük çaýdan käsesini doldurup, ýaň agdyna ýetirenne, ejesi öz endigine görä şöklesi öçün gözlerini süpürşdirip, oglunyň ýüzüne çiňerildi. Oýlanyň oglum. Durnabat eje bu soragyny soňky wagtlarda her gün näen ýaly gaýtalasa da, Nurmurat açyk bir zat başgyrmaýardy. Her sapar bir bahana tapýardy. Bir gezek entek ýer diýse, ikinji gezekde "Hani, eje biraz howlukmasana, oňaçy oýlanarly" diýip jogap berýärdi. Ejesi hiç bir zat aňmasa da, oglunyň bolşy bir zata garaşýan ýalydy. Dinle canım aşkın kara dağının yüreğe ot çavradan çakmaksin Gönül kalba uruyar ataşın soğun Gönlüm neme bile yuka çıplaksin Duygular mıydı biçare köngülüm talanan şala arzuy ahmary gözünde gala yaşlyk tupanına adaşyp gaýyp seýwen girda
Yağına düşün yaprak sen. Göwnümi bulutluň üstünden alyp, sözlerimde doňyp, gözlerimde gaýyp. Bukbaly özüm almadım saylap, eýlemegi aşkymyzy çapratdy. Eylemegi aşkymyzy çaprasyn. Söýgü jewre hüküm ya yakın mi? Sarsaklığın sağır kesem dökülli. Bilmedim min yaha juda akıllı. Yada gezip yerendir akmak min. Aydaymalı sizden alıp ömrümü, aytçın süýwe gıya bakmak doğrumy? Yıkma yanlışarsın, yıkma gönlümü, aytçın süýwe gıya bakmak doğrumy? Aytçın süýwe gıya bakmak doğrumy? Aytçın süýwe gıya bakmak doğrumy? Oğlu howlukmasa da ejesiniň ýüregi garaşmaga takat bermeýärdi. Şuň ir bilen Nurmurat mektebe uğramakçy bolup durka, Durnawat öz sowalyny ýene bir gezek ýatladypdy. Sowalynyň ýygynyň bolsa, sen şuň maňa belli bir zat di. Besdir, köp garaşdym diýip gaharlanypdy. Gürrüň Nurmuratyň öýlenmek hakynda diýdi. Ogly ýangraq aňynam bolsa, ejesi oňa hiç bir sala salman, asrylyk bilen köpden bäri taýýarlyk görýärdi. Taýýarlyk işi Nurmurat universiteti oturup, öz owalaryna mugallim bolup gelen birinji gününden bäri alınıp barlýardy. Nurmuratyň her aýda getirip berýän aýlygynyň bir bölegi ene bilen oglunyň iýjek işigine harçlansa, köpüsini toýa diýip ýygnaýardy. Oglunyň soňky getiren aýlygyna Durnawat daýda töw bilen ýağ alyp duglunyna goýupdy. Gürrüň şol töw bilen ýağdan başlandy. Nurmuratyň gözüne ejesiniň alan töwsü bilen ýagy gaty köp görünni. Eje, munça tuw bilen ýagyny etjekdiň. Etjek içinde bolan ene darykman jogap berdi. Ýag bilen tuw nädilýän oglum? Pala ödülýäni menen bilýän, ýene munça tuwyny ikimiz iýip bilmämezek. Oglunyň sözüne Durnawat gözlerini süpürip şezil edip güldü. Ey oglum seneme. Oglum sen universiteti otursaňam, özüň okumuş hasap etseňem, aklyn garrejen kiçe ýok. Men nämeň aladasyndadygmy hal talap tuwalşymdanam bilmeýäňmi oglum? Näme ak goýun toýuň berjek bolýarmy? Hey oglum. Uy oglum, zolum bir ak goýun toýu bolmy? Men ak goýun toýumy hoýul bermedimmi? He, şeýledir o. Şeýle bolsa oglum, ejeňe gulak goý. Men bu zatlary sen toýuň üçin aldym. Men toýum üçin? Ene agdylaryny şapyrladyp, goňç bilen jogap berdi. Howla balam, howla sen toýuň üçin. Men giýjegini senden başga aladammy näme? Nurmurat gyzardy. Ejesi sözüni dowam etdi. Men hemme radım taýýar. Men sen diňe bir agyt sözüňe garaşýan. Nurmurat her näçe sır bildirmedlige çalyşsa da, şuňur oýa watyp, ullon demin alanny duýman galdy. Nurmurat,
oňam öz sebäbi bardy. Emma ejesi oğlunyň ýüzünde peýda bolan üýtgeşikligi, ýüreginde gopup başlan harasaty duýmady. Duysa da duýmazlyga salyp, howluk man sözüniň ýyzyny ýetirdi. Ateneň öz perdendinden ruhsat soramak borçudur. Ateneň göwünden turup perden razy bolsa onna işansat. Eger razy bolmasa, atene öz ýüregine makul bilenini edibermeli bolar. Biziň ata babadan gelýän desturmyz şeýledir oglum. Durnowat jogaba garaşdy. Oğlunyň içki pikirini ýüzünden okumak isleýän ýaly gözlerini süpürşdirip gaýta-gaýta garady. Nurmurat howlukmady. Gara boýra saçlaryny 5 barmagy bilen daraşdyryp, ýüzüni aşak salyp oturdy. Oýlandy, pikirlendi. Ahyram dillenni. Desturama desturdur gölün. Nurmurat sözüni soňlaman goýdy. Oğlunyň gümürtük jogaby ejesine yaramady. Enäniň ýygyrtlaşan ýüzünde anjy alamaty peýda boldy. Weliniň näme oglum? Ya ejeňden ýüregiňi ýaşyrjak bolýarmy? Eje, haçan men senden zat ýaşyrypdyryn. Öýlenmek baglara baryp donarmak däle. Pikirlenmek gerek. Hany men bir oýlanyp göröýün. Oýlan oglum, oýlan. Oýlanmaňa garşy däl. Emma ejeň ynjytmajak bolun oglum. Enäniň soňky sözleriniň manysy Nurmurat üçin düşnüklüdi. Şol sebäplem oň oýlanmagy köpejekdi. Aradan bir gün geçti. 2 gün geçti. Ondan jogap bolmady. Enäniň bugün ir bilen gaharlanmagy şoň üçinni. O sorag çay başyna ýene-de gaýtalandy. Oglum, oýlandyňmy? Oýlanyp. Nurmurat çayly käsesini ýerde goýdy. Enäniň aladaly ýüzi ýagtylyp gitdi. Diýmek, onun oglum ejeň ýoly düşübermeli. Ýoly? Düşünmedik bolmasana balam, gep manysyny aňarça bolupsyň, 25 ýaşapsyň. Men gudaçylyga gitjek. Nurmurat ejesiniň pikirini dolu bilmek isledi. Gudaçylyga? Nire? Enäniň dili süýjedi. Ejeň marka on gaýgysyny etme oglum. Sen garşy bolmajagyňy bilip meneýe hemme zady pişirip goýdum. Gelberiň diýdiler. Şunça ýaşap entek men oň ýaly syratly, oň ýaly görmegi, oň ýaly owadan salihatlyk görün nälerin. İdilýöni idip çäýmeli. Diňe bir gyma gaşlary bilen bilek ýaly goşörüm saçlarynyň özüm bir gyda degýä. Elini ýatan çöpe degirtmedi, ýüzüne seretdi otur. Agras gabaklaryny süzüp keşde gaýap oturşyny gördüm-de, sen meň Nurmurat janymyň bagtysyň diýip gaýtdym. Depämede onuň bagyt guşy sypdyrmaly oglum, sypdyrmaly. O bagyt guşy kimlerden bolmaly? Kimlerden? Wah men kimlerdenligini bilmesem söz aýtmana. Olaryň edil özümi diýýärler. Men diýýänim gözel janna, hol ýagşylykly gelin aljak edende özüňem görüpdiň-e. Ýagşylyk ýel, gelin aljy, gözel. Nurmurat o gyzy gözeňine getirip bilmedi. Dogusy gözeňine getirjegen bolman soragyny dowam etdi. Onsoň o bagyt guşy maňa durmuşa çykmaga razymyka? Wah, mun sorayan zadyny seretsene. Yetişen ulgydym, en atasynyň ýüzüne gelip, men muňa durmuşa çykjak, men muňa durmuşa çykjak gel diýer durarmy? Aýyp bolmadymy? Aýyp bolmaz. Näme gyzyň ýüregi ýokmy? Belki o gyzyň öz halýany bardyr. Toba. Eje, men öz halýan gyzym bar. Näme? Kim o sen halayan gyzyň? Aknavat. Eje, men onu söýýän. Aknavat? Durnawatyň depesinden soğuk oýlanýaly boldy. Ellerini yere diýräp, hasanaklap ýerinden turdy. Saçlaryny hüjjürdip, oğlunun üstüne avanny.
gözlerini ağlardyp gıýkylyk turuzdy. Aknabat? Kim ol Aknabat? Şol Aşgabatda okak gelen Aknabatmy? Tapdyň getirjek adamy. Mırtarın her görenine dirnebädeje salam diýip ýylgyrjaklap ýörenneme halam okdum öýleýin. Asyl bir zady bar ekeni. Bolly. Şemal bolmada çöp başı gymyllamaz. Duýdurunyň gowy bolly, wagtyny aýtdyň. Ýöne ýadyňdan çykarma. Men sözümden dänýän enelerden nälirin. Biriniň gül ýaly maşgaladyny söz aýdym soň, sözümi ýyzyna alyp maskara bolar öýtmegiň. Aknabadyňam bilmen göýeknabadyňam. Eze, men Aknawady gowy görýän. Men onu söýýän. Nurmurat ejesine düşündirmekçi boldy. Emma oň sözü gahary depesine çykan garrynyň gulagyna diýilmedi. Garry agdyny burnuny gysardyp oglunyň agdyny öýkenni. Söýýän, saňa bir köp bilmesiň ýalan nädini alanan joglan ýerler. Eze, sen ýalňyşýan. Tanamayan adamga ketesinden töhmüt atmak aýyp bora. Aýyp bolor, saňa ýöne gepme diýsen. Durnabat barha gadaplandy. Näme üçin tanamaýamysym? Ýeňiniň ýoklugyny, başynyň açyklygyna göremokmy? Özü bir şäher suwuny içen bolsa, oňly bolasy ýok. Wai, ýyl güneşde näme diýer? Eze, Sen men sözüm bölme. Men janym sag bolsa, şoň iş süleýe gelmez. Nurmurat ondan artık çydap oturup bilmedi. Özünün ey görgen gyýdyna ejesiniň töhmet üstüne töhmet atmagy Nurmurat'ın hoşunu başından uçurdu. Oň ýüzüne kan pet galmady. Elleri sandırady. Oğlunun erwet gaharynyň gelenini ejete maňdy. Durnabatdaýda ýene bir zatlar soğuşurjak bolup gemmik dodoklaryny mümkinletdi. Emma oňa geplemäge may bolmady. Nurmurat toğsup ýerinden turdy. Eze bestirni. Ol penjeginem geýmegini ýadyndan çykaryp, ýüzüniň uğruna jaýdan çykyp gitdi. Nurmurat'ın başı açyk, egini köýnekçi bolsa da, çyýgly şemal ýüzüni ýalap geçse de, ol howanyň nähilligini sızmaýady. Oň göwnüne howa sowuk därli, gaýta dymyksy duýulýady. Nurmurat köçäni boýlap, haýdap barýanym bolsa, gaharna özüniň nire barýandygyny bilmeýärdi. Oň ýüregi görsülläp, agdyndan çykaýjak bolýardy. Kellesine apy tupan turýardy. Ol ýyzlygyny özüne soraw berýärdi. Inni men ejemi aryp bilmenmi? Ejemiň göwnüne degmejek bolup, öz söýýän gyýdymdan el çekmelimi? Mogollum ýoldaşlam bilseler näme diýerler? Deň duşlam, han sen aran terbiýäň diýip, görün ýerlerine iýgenmezlermi? Men onsoň Aknawadyň gözüne nenen görner? Mene sen akylly gitmekän öýdýädim görýän. Sen äbir asnat getiren lelli keniň diýip, o men yüzüme basmazmy? Gülüm sana seredip, kara gözüm doymadı, kara gözüm doymadı. Min nedüren bu söýgi, hat ýazyp koýmady, hat ýazyp koýmady. Min nedüren bu söýgi, hat ýazyp koýmady. Özürküme koýmady. Gaty görme gözün gyýyp, mene seni söýýärim. Sözümde durçugma, sana wada berýärim, sana wada berýärim. Gaty görme gözün gyýyp, mene seni söýýärim. Sözümde durçugma, sana wada berýärim, sana wada berýärim.
seni söyleyen deydin mi? Sözümde duracağıma ona vaada verdin mi? Şona vaada verdin mi? Sözümde duracağıma ona vaada verdin mi? Şona vaada verdin mi? Eğer şeyle bolsalayır men azara kalmayın. İki gül arasında bitin tekin bolmayın. Bitin tekin bolmayın. Eğer şeyle bolsalayır men azara kalmayın. İki gül arasında bitin tekin bolmayın. Bitin tekin bolmayın. Görme güzel kız mene seni söylerim. Sözümde duracağıma sana vaada bir yerin. Sana vaada bir yerin. Eğer şeyle bolsalayır men azara kalmayın. İki gül arasında bitin tekin bolmayın. Bitin tekin bolmayın. Karı gözüm doymadı, karı gözüm doymadı. Nurmurat şol oýlar bilen mektebin kapysyna ayak çekdi. Mektepde men nämişim ma? Bu yerden ýan gitmedim mi näme? Ya mektep direktorynyň ýanyna baryp, maňa bir maslahat berdiýsem ki? Ýok. O men maşgala durmuşyma gatyşyp bilmez. Bu meseleni men özüm çözmeli. Men in gowsy gün Aknawatyň ýanyna baraýyn. Aknawatçan, şeýle ýagdaý, inniki maslahat diýip soraýyn. Ýöne Aknawatlara nädip baraýyn? Nädip onu duşuga çagyrdaýyn? Onsoňam Aknawat duşuga çykyp bilmede. Mektep bilen Aknawatlaryň jaýynyň arasy daş däldi. Aknawat kakasy bilen ýaşaýady. Ejesiniň pakyr bolanyna entek köp wagtam bolanokdy. Kellesine täze bir pikir gelen Nurmurat ýoluny dowam etmeýän öň Aknawat bilen duşuşýan ýerine owaň bagynyň içinde duran oturguşlaryň birine oturdy. Aknawat maňa näme maslahat berdi? Bu işin oňa hiç bir degişli ýeri ýok. Nurmurat ýene de pikir körüne batdy. Öz süýýän gyzyň ýanyna baryp, men ejeme şeý diýä bolýan, senden görýän diýmek akmaklyk bor. Goý ol enteki sat bilmedi. Gerek bolsa her haçanam aýdyp biler. Men beýdip içimi gurladyp ýörmäýine, ejemiň çürt kesik jogabyny berip, Aknawat sany begendirey. Nurmurat ýerinden turdy. Bagdan saýlanyp, ýene öňkü gelen köçesine çykdy. Ol çolo ýerde ejeme çürt kesik jogap bereýin diýse-de, öýlerine barmaga ýaýdanny. Aýaklary izine tarap ädilmejek boldy. Emma alajyň ne? Ene garaşýady. Oň jogabyny bermeli. Soňky netijesini eşitmeli. Dağınım bilen düştüm ýygyna. Taşy kurarma
iki yürek birleşip bir yürek boljagyny öňünden bilýän. Eger de söýmeseň, söýme. Meniki şu bir söz, men seni söýýän. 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 Seni söýýän, men seni söýýän. Nurmurat yüreğini bire bağlap, köçäniň ortasy bilen germeşläp uğranna ýük ulogyny şakyrdadyp, goňşy ýigit Orazyrdy ýygynyň ýetdi. Salam Nurmurat. Nurmuratyň sesi ysgynsyz çykdy. Salam. He, Orazyrdy. Senmiň? Orazyrdy ulogyň gapysyny açyp teklip etdi. Öýe barýamyň. Min elteýin. Nurmurat sesini çıkarman, oň gapdalyna oturdy. Orazyrdy alçak, gownaçyk gitdi. Değişmegi, gülüşmegi gowy ýady. Ol köp saatlar gurrun berip, Nurmuraty güldürjek boldy. Gülmege beýlede tursun. Nurmurat oň gurruny häde bermedi. Orazyrdyň oýunçy gözleri Nurmuratyň keýpiniň ýokdugyny derrew aňdy. Nurmurat, näme keýpiň ýokly? Ay sen sorama dost. Ay, belki kömegim deger. Nurmurat başyny ýaýkady. Sen kömegiň degerden iş gaty şaşyramly. He, näme? Dile geldi, bile geldi. Ay, Soň aýdaryn dost. Orazyrdy gowy ýollaşdy. Ol Nurmurady öz dogun ýaly gowy görýärdi. Ýollaşynyň soň aýdaryn ýen jogaby onu kanagatlandyrmady. belki şu wada aýdarsyň. Ya, menden gizlejek bolýamyň. Nurmurat gürlemän dostunyň ýüzüne näradylyk bilen garady. Oň garaýşyna gaýgam bilen bile çykkansyzlyk alamaty bardy. Birden ak nawat Orazyrdyň göz öňüne geldi. Başgalar bilmese de Nurmuratyň ak nawaty söýýänligini Orazyrdy sezýärdi. Şoň üçin ol bu ýerde hökman söýgü meselesi bardy diýen netije geldi de dostunyň ýüzüne köp manyly garap ýylgyrdy. Ya, näme? Lukman gyz bilen tersleşäýdiňmi? Nurmurat maşynyň ruluna ýapşanyny duýman galy. Men ak nawady gowy görýänim sen ýerden bilip ýörsiň. Orazyrdy şähtaçyklyk bilen güldi. Onu bilmek üçin aýratyn synçy bolmaň gerek ýok. On ýeka bir mennäl bütün owa bilýär. Elbette. Başga da käbir adamlaryň aňyan bolmagy mümkinni. Ýöne Orazyrdyň bütün owa bilýär diýmegi näde urdy. Orazyrdyny diňe özüniň bilýänligini tasdiklamak üçin aýdypdy. Dostunyň sözü Nurmuratyň kejebetini öňküden meter daraltdy. Bütün owa bilýär? Oy ne diýana da? Menden başga ýekece bilýän adamam ýok. Menem ýöne seni synap görmek üçin aýdaýdym. Oy ne diýän näme? Nurmurat gözlerini ağlartıp garady. Beýle zat bilen oýnatmak bolmaz. Dostuň çynyň bolsa diliňe berk bol. Nurmurat bilen Aknawadyň söýgüsine Orazyrdy öz ýanyndan gowanýady. Menem şeýle gyda duş bolsam, menem şeýle gydy söýsedim diýip ol ýassa tursa öz ýanyndan gowan ýurdýady. Şoň üçin dostunyň soňkaýdan sözleri oňa ýokuş degdi. Korkma Nurmurat. Men öz dostumy satýan kezzaplardan nälerim? Oýuny degişmäni halasamam ýangralar ýigrenýändir. Dostum bagşla. Men aljyrap, häzir özümiň näme diýip näme aýdýanymam bilemok. Mesaý bir wagt bolan bolsa, Orazyrdy Nurmurat bilen çekişerdi, dartışardy. Diliniň ýaxşyja keýpini görerdi.
Emma häzir dostunyň derdiniň üstüne dert koşmak islemedi. Hamana arada hiç bir gurrun bolmadyk ýaly öz ýanynyň hiňlenip ulugyň gazyny arttyrdy. Nurmurat ulugdan düşenne ejesi ördön gelen sygyryny ýataga salyp sagmaga taýyllap durdy. Ol Orazurdyň ulugyny görüp bedresini ýerde goýdy. Orazurtjan? Howdur Nawadaje. Oglum, han bärik gel. Orazurdy iki öküp ýatagyň agdyna peýda boldy. Näme hyzmat dur Nawadaje? Ulugyň guratjamydyr oglum? Dur Nawadaje. Hey, Orazurdyň ulug bir ýerde durupdyr diýip eşitdiňmi? Ay berekella oglum, berekella. Senden tamamam şodur. Durnawadaje gapdaly kulak salyp duran ogluna tarap gaňyr garap sözüni dowam etdi. Kyn görmeseň Orazurtjan, saňa bir ýumuşygym ma? Orazurdy bir däl, iki ýumşyga da taýýardyr dur Nawadaje. Berekella, berekella. Berekellasyny soň aýdarsyň dur Nawadaje. Men gaty azyk geldim. Aýdyň men näme iş etmeli? Oglum, azyk gelen mordan bar çay çöreňi. Soň morda iýletmäkä men çöňre taşlap gaýdy. Çöňre? Giýjäň içinde çöňürde näme gyssyk işiň bar dur Nawadaje? Men ertir çöle goýun üstüne gitmeli. Şondan öňürti daň bilen eltip gaýdy bersem bolmadmy? Daň bilen sen guruk tutturmarsyň. Sen meni şu wagtda näme işimiň barlygy bolsa, taňa degişle işleýärmi? Bolya dur Nawadaje, bolya. Onda men bir käsecik çay çaýyn. Ondan ola çöňre kenim, mara diýseňem wazza. Durnawat daýda sygyryny sagyp, öňüne bir goltuk bede taşlandan soň el ýüzüni ýuwup, özüne timar bermäge durdy. Täze köýnük, täze jorap giýdi. Ak gyňagynyň üstünden owadan ak ýüň seçekli ýağlyk daňyny. Täzece başatgy jatyny. Köýnük hokkosyny taşlap, sanlykdan geýilmedik galyş çykardy. Gepiň tümegi bütün örtgüsini täzeledi. Nurmurat bolsa sesini çykarman, ejesiniň bedençine syyn edýärdi. Durnawat ulloqançy ýalyga birki tegelek nan bilen süýji köýke ýaly zatlaram döwüşdirip, goltugyny aldy, galoşuny geýdi. Men gitdim. Nurmurat agyr başyny zor dönýän ýaly galdyryp, sora berdi. Nire var ýaňyjy? Nirädigini ýaňy işitmediňmi? Çöňre gudaçylygy. Eje, hanım biraz holukmasana. Nurmurat boyunny vurup ýalvarmaga durdy. Biraz oýlanşala, meňem öz göwünim, hyýalym, arzugum mara. Sen arzuňa eşitdim, hyýalyňam. Gaýtalap oturman geregi ýok. Men Senki düşnükli, men razy däliýek bolýanyň şeýlelämi? Durnawat gözlerini alardyp gıýkylyk turuzdy. Razy bolmasaň bolmanlar geç. Men senden eşitjegimi eşitdim. Indi men sen razylygyňy soramam duramok. Şundan maslap men ýanymda Aknabat adyny agdaýjy bolaýmy? Ya ol ya men, ya ondan geçersiň ya menden. Ay Eje. Gurrun oturdun Nurmurat. Meni ýolumdan saklama. Eje, sen ýolda aklyňdan alaşyp ýören bolaýmy? Näme? Aklyny adaşan ip saňa aýdarlar, saňa. Aklyň ýerine bolsa, bir başa çykyy söýdim dip ejeň ýanyna samahyllap oturmazyň. Utanardyň. Ijab ederdiň. Bes, tüket. Men borjum seni öz elim bilen öýürmek, soňunam göre berýär. Ýalvarýan Ejejan kulak goý, beýtme. Nurmurat boyunny vurup, ejesiniň eline ýapşanna daşardan Orazurdyň sesi eşitildi. Dur Nawadaje, mene taýýar. He, bardım oglum, bardım. Durnawat oğlunun elinden elini silkip aldy. Tatanjyrap kapyny açdy. Nurmurat näme etjegini bilmän. Seginýänçe maşin gürläp ýola düşdi. Durnawat guda bolup, toyun sehedini belläp, şowunyň ertesi öýleler dolanyp geldi. Söwüşde üstün çykan horoz ýaly, enäniň ruhy örän belentdi. Ökçösem diýsen ýeňil gopýady. Toy habary bütün owa ýaýrady. Toy habary
Güniwirin Aknawadyňam gulagyna barp ýetdi. Aknawat ilki inanmajak boldy. Emma çynnygyny bilenden soň bir hili baş aýlanyp doňan ýaly bolup galdy. Aglajagnam, uwlajagnam bilmedi. Köp wagtlap gözüni bir nokada dikip oturdy. Nurmuradyňam edil kellesine taýak degen ýaly. Özüniň näme edip näme goýýanyňdan bilen okdy. Şunça sır bildirmedlige çalyşda da sapak berişiniň, okuduşynyň ammalasy ýokdy. Dili geplese de pikiri başga ýerdedi. Mugallimlaryna bir zatyň bolanyny hatda aşak sınıpyň okuwçylaram aňypdy. Ol giýjelerini şirim etmeýän geçirýärdi. İki sany surat oň gözüniň öňünden gitmeýärdi. Olaň biri ejesi, ikincisi bolsa Aknawatdy. Nurmurat ejesiniň
Ya ondan geçersin, ya da menden niýen sözlerini ýat tutjak ýaly irginsiz gaýtalaýady. Emma belli bir çykalga tapmaýady. Ol her näçe özüni gynap oýlansa da, ejesiniň edýän işine her näçe närazy bolsa da, ýene de tereziň eneli tarapy agyr ýaly bolup görnýärdi. Ene ýalvarmakdan hiç bir netije çykmajagyna Nurmurat düşünmedi. Yalvarıp wagt geçirmän hereket etmek, onno da aýgytly hereket etmek gerekdi. Ol gudoçuluk gurrunny eşten wadyna Aknawadyň ýanyna baryp ýagdaýyny ýeke-ýeke düşündiren bolsa, himme zat gulala gulluk bolup düzelerdi. Eger Nurmurat Aknawadyň kakasyna ýagdaýy düşündirip öz ejesine bolsa, "Eje, sen adara galyp ýörme. Ine men saýlap seçenim" diýip, şogunyň özüne Aknawady getirägedi. Öýlerine oturdan bolsa, ejesi näme edip bilerdi? Hiç zat. Bar etjegi, biraz haýkyrjagy ýa-da gelinden ýüzüni soğup gezjegi dämi? Aradan hepde geçmeýänke, gaýnene bilen geliniň ysnyşygynyň ýa bilen bala dönjegine şek ýokdy. Emma o pikir Nurmuradyň kellesine gelmedi. Hiç kimden maslahat soraman üçin oňa akyl berenem bolmady. Şo ýagdaýym onu ömürde dödüp bolmajak gödök ýalňyşlygyň üstünden eltdi. Oturdum yadıma sen düşýän ýarym, ey zülfütarym, göresim geldi. Çekerdim şol ýyllar sen eýdin darym, aýgy didarym, göresim geldi. Çekerdim şol ýyllar sen eýdin darym, aýgy didarym, göresim geldi.
Mehriban iyileşler. Doýgular dünýäsinde Gurban Nurdy Gurban Sehetowyň "Men seni söýýädim" atly powesti esasyna taýýarlanan radio oýunyň 1-nji bölümini dinlediňiz.